Salam Atavatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary. Hormatly tamaşaçylarymyz, Atavatan TV'de saylanan habarlar. Habarymyzyň 2023-nji ýylyň 8-nji fevralyna aksanyny Halk Maslahatynyň başlygy Türkiýanyň Aşgabatdaky elçihanasyna bardy. Diplom iqrary üçin täze sanaw Moskwanyň 3 universitetining missiýasy 2022 neşir edildi. Gladiator 2 film 2024-nji ýylda görkezdiler. Ronaldo we Dybala Türkiýa öz kömek goluny uzatdy ýaly habarlar ýetirýäris. Gelin bolsa habarlarymyza giňişleýin seretip geçelim. Halk Maslahatynyň başlygy Türkiýanyň Aşgabatdaky elçihanasyna bardy. Şu güni Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedow Türkiýe Respublikasynyň Aşgabat şäherindäki elçihanasyna bardy. Bu barada Türkiýe Respublikasynyň Türkmenistandaky adatdan daşary we dowluk ýaly elçisi Togan Oral Instagram jemgyýetçilik tor arkaly habar berdi. Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedow öz adyndan hem de Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedowyň adyndan Türkiýe Respublikasyna bolup geçen helakçylykly ýer titremesi zerarly çuňur gynanjyny bellerdi. Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedow Türkiýe Respublikasynyň Türkmenistandaky elçihanasynyň bolup geçen tebii helakçylyk sebäpli açylan gynanç bildirme üçin döredilen kitaby ýazgy ýazdy. Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedow Türkmenistanyň hökümetiniň we halkynyň dogunlyk Türkiýe Respublikasyna bu kyn gününi ýanyny durýandygyny bellep, ähli kömegini we gollaw bermäge taýýardygyny belledi. Meýlim bolsa ýaly hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň tawşyrygy bilen Türkiýe Respublikasyna bolan güýçli ýer titremäniň netijesinde ejer çeken dostlukly döwletiň dogunlyk halkyna insanperwerlik kömegi uradyldy. Insanperwerlik ýüki derman hemde saglyk goraýyş maksatly serişdelerden we dokma ölümlerden ibaretdir. Şeýlede Türkiýe lukmanlar uradyldy. Olar ejer çekenlere kömek berýän kärdeşlerine zerur bolan ýardam bererler. Diplom iqrary üçin täze sanaw Moskwanyň 3 universitetining missiýasy 2022 neşir edildi. Türkmenistanyň bilim ministrligi tarapyndan Moskwanyň ýokary okuw jaýlary boýunça halkara öňdöligi düzýän sanaw 3 universitetining missiýasy 2022 sanaw kabul edildi. Öňsüzde habar berişimiz ýaly Türkmenistanyň bilim ministrliginiň 2019-njy ýylyň 29-njy martynda çykaran 80 belligi buýrugy bilen tasdiklanan daşary ýurt döwletlerine berilen ýokary we orta hünär bilim hakyndaky resmi namalary Türkmenistana iqrar etmek tertibini ulanmak boýunça bu doktorja üýtgetmeleri we goşmaçylary gezmek hakynda buýruk kabul edildi. Şolu buyruk bilen resmi namalar iqrar etmek üçin bildirilýän talaplarda QS World University Rankings diýen sözlerden soň 3 Missiýa Universiteti diýen sözler goşuldy. Şeýlelikde diplom iqrar edilýän halkara universitetleriň sanawyny Moskwanyň ýokary okuw jaýlary boýunça halkara öňdöligi düzýän sanaw 3 universitetiň missiýasy sanawy hem goşuldy. Şeýlelikde bu sanawda bar bolan halkara ýokary okuw mekdepleriniň diplomy hem iqrar ediler. Şeýlelikde diplom iqrar edilýän universitetleriň sany has artdy. Bu sanaw 103 döwletden 1800 ýokary okuw mektebi ýerde. Sanaw Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň 253, Hataýdan 173, Russiýa Federasiýasynyň bolsa 146 universitet ýerde. Halkara okuw resmi namalaryň terjime hyzmaty, makul terjime. Türkiýede bilim almak isleýän taliplerin resmi namalaryň dogry we taýyk terjime edilmek wajyp bolup durýar. Şu maksat bilen Türkiýede we dünýäniň durly künjeginde bilim almak isleýän talipler halkara okuw resmi namalaryň terjimesi ulgamynda ýürütilýän makul hyzmat terjime merkeziniň Aşgabat şäherindäki merkezlerine ýüz tutup bilerler. Makul hyzmat terjime merkezi Aşgabat, Oğuzhan, Ankara köçesi, A blok, makul hyzmat ofis 4-nji gat 401. Habarlaşmak üçin telefon belgilerimiz +993 63 78 96 73 +993 12 96 48 55. Elektron poçta salgysy makulhyzmat@gmail.com. Gladiator 2 filmi 2024-nji ýylda görkezdiler. 24 ýyldan soňra meşhur Gladiator filminiň ikinji bölümi kino tamaşaçylarynyň dikkatyny ýeterler. Australiýaly ady we aktyor Russell Crowe'nyň baş geçipde oýnan Gladiator filminiň ikinji bölümi 2024-nji ýylyň 22-nji noýabrynda görkezdiler. Paramount Pictures kino kompaniýasynyň beren maglumatyna görä tamaşaçylar ýene-de 1 ýyldan Gladiator 2 filmini tamaşa etmek mümkinçiligine eýe bolar. Täze filmde baş geçipde Irlandiýaly aktyor Paul Mescal'yň oýnamagyna garaşylýar. Täze filmiň ssenariýasy entek dolu tamamlanmady. Ýöne ol Russell Crowe tarapyndan baş geçipde oýnan General Maximusyň aradan çykandan soňky döwrü öz içine alar. Filmiň ikinji bölüminde Rim imperiýasynyň imperatory ogly Commodoň ýegeni Lucasyň durmuşy janlandyrlar. Gladiator filminiň ilkinjisi 2010-njy ýylda görkezilipdi. Bu film dünýä prokatlaryna $460 milyon möçberine girdeji getiripdi. Ronaldo we Dybala Türkiýe öz kömek goluny uzatdy.
Türkiýede bolup geçen tebigi hilekçilik, yer titreme, köp sany adam pidalaryna we şikayet etmelerini uly möçörli wýrançylyklar getirdi. Şuňky günde dünýä jemgyýetçiligi Türkiýe Respublikasyna insanperwer kömegini gurady. Şolar wagtda dünýä döwletlerinden halas ediş toporlary we lukmanlar Türkiýede tebigi betbagçylyk zerarly ejir çekenlere kömek berýär. 100 ýylyň iň uly hilekçiligi hökümine kesýitlenen Türkiýedäki yer titreme zerarly ejir çekenlere sport jemgyýetçiligi hem öz ýardamlaryny berýär. Cristiano Ronaldo we Paulo Dybala ýaly futbolçular öz futbol köýnekçilerini auksiona satyp çykaryp, şondan gelen girdejini tebigi hilekçilikde ejir çekenler üçin ulanmak meýilleşdirilýär. Türkiýe Respublikasynyň prezidentiniň ornatary Fuat Oktay 14 döwletden 3294 halas ediş topory öz kömeklerini bermek üçin gelendigini ma'lum etdi. Şolar wagtda Fuat Oktay 70 döwletin kömek bermäge taýýardygyny ma'lum edendigini bellädi. Birleşen Arap Emirlikleri $50 milyon, Güney Orta Koreýa $5 milyon, Gazaqstan we ýene-de bir neçe ýurt $1 milyon möçürini insanperwer kömegini uratmak meýilleşdirýän. Türkiýanyň Türk Hawa Ýolları aviakompaniýasy bolsa, yer titremäniň bolan sebäplerinden izini amala aşyrýan uçur gatnawlaryny mogat ýerine ýetirýär. Ol hem habar berişimiz ýaly Türkmenistan döwletimiz tarapyndan Türkiýe Respublikasyna bolan göýçli yer titremäniň netijesinde ejir çeken dostlukly döwletiň dogonluk halkyna insanperwerlik kömegi uradyldy. Insanperwerlik ýökü derman hemde saglyk goraýyş maksatly serişdelerden we dokma önümlerinden ibaretdir. Şeýle-de Türkiýa lukmanlar uradyldy. Olar ejir çekenlere kömek berýän kärdeşlerine terör bolan ýardamy bererler. Ine mehriban müştaklar Atawatan TV'de saýlanan habarlar gepleşigimiziň şu günkü sanyna seýtirmek isleýän habarlarymyz şordan ibaret. Hormatly tomaşaçylarymyz şeýlekem. Özbegistan Türkmenistana tez kömek awtologlaryny berdi. Türkmenistanyň prezidenti Eýran Islam Respublikasynyň prezidentini gutlady. Teyze sanaw Türkiýeden 28 universitet halkara sanawy girdi. Düzbo özünü topar tapdy. Türkmen telekeçileri Hataýdaky serge çagyryldy. Maral Ananurova, ilkinji bolmak hemişe kyn ýaly habarlary Atawatan Türkmenistan.com saýtymyzdan giňişlerini okap bilersiňiz. Gepleşigimizden inneki sany görüşýänçek, hoşta bolun.